inni jemleyici tapıra verdik. Ýagam aýtdym umman hemmesine seredende gene de o tapar üstünden şeyle geçtik. Önümüzdäki ýyllarda gerekli boljak hukuklarymyň naýbaşlary diýip men şeyleri akbar jemleyici bir tapyry size ödürlemek isleýän. Hemmesiniň umman mazmunyna seredende ine şu gerekli boljak hukuklar bolup durýar. Birinjisi döredüjülük, creativity diýilýär. Döredüjülük bir zatlar döretmek, başgalaryndan üýtgeşik bir zatlar tapmak, bolar ýaly hukuklarymyz baý bolsa, mysal üçin öz ornunuňyzy tapyp bilersiňiz diýilýär. Emotional akıl, emeli intellektin tersine bu emosional akıl. Adamlar bilen düşünmek, adamlaryň ýerine özüňizi goýup görmek, empatiya bilen bir mesele seretmek ýaly semalar öz üçin alýan hukuklar. Analitik pikirlenmek bilen käňeşdiňiz analytical and critical thinking diýilýär. Şu analitik pikirlenmek soňky döwürde hemme kişi diýen ýaly ulanýar. Umman ana siziň belki hukuklarynız şolar ýaly badyr, şoň üçin ünslerim. Dowamly öwrenmäge taýýar bolmak we işçen gatnaşmak. Hakykatdanam etmeli zatlarymyň biri değişime ýaly teknologiýa özgörýär, täze ösüşler ýüze çykýar. Elbetde siz hem ýygyňyzy seredip bäsleşleňizden galmajak bolsaňyz, siz hem täze çykýan zatlary öwrenmeli bolýaňyz. Olaň ýyzyndan ýetjek, o zaman bu zatlary açyk bolmaly bolýaňyz. Şoň üçin bu zatlara da taýinlik görmek hem elbetde işçen gatnaşmak gerekli bolýan zatlaryň biri. Höküm ve karar vermek, yani judgment and decision making diýilýär. Bir mesele çözgüp tapan bolsaňyz karar berip şonu ýola goýmak ýaly prosesleri, yani baskanjaklary öz içine alýan bir hukuk. Şahsy aragatnaşyk hukuklary, interpersonal communication skills. Şahsy aragatnaşyk soňky döwürde gaty uly rol oýnaýan zatlaryň biri. Siz mysal üçin gaty akylly, gaty talantly bolmaňyz mümkin. Ýöne bir mysal üçin duşda bir kompaniýanyň HR kadrlar bölümünden gürleşen wagtyňyz, şolardan iş soran wagtyňyz. Eger size deýişli käbir gereksiz bellikleri edän ýagdaýynda, bu işler köp sady belki eder. Ýöne adamlar bilen bir hil gatnaşygy pesirät diýen ýaly bir bellikler eden wagty umman sizi işe alman diýerler. Şoň üçin bulam gerekli zatlaryň biri, mysal üçin öz kemçilikleriniz baý bolsa, elbetde hemme kişide kemçilik bar. Mende de bar, şoň üçin kemçiliklerini bilýän bolsaňyz häzirden başlap şoň üstüne işläp onu hasam ösürmek ýaly mysal üçin usullara ýüz tutup bilersiňiz. Liderlik hukuklar bu düşünükli liderlik elbetde hemme kişide bolanok ýöne baram bolsa belki siziň aýratymyňyz bolar. Dürlülük we medeni akıl, yani diversity and cultural intelligence diýilýär. Dürlülük we medeni akıl bärdäki maksat mysal üçin dürlü pikirlere eýe bolan adamlary hormatlamak ýaly olara gujak açmak. Elbette sizin pikiriňizde gawat gelmeýän bolmagy mümkin ýa başga medeniýetden gelen bolmagy mümkin. Elbette siz bir kompaniýada işlän wagtyňyz hemmeňiz mysal üçin bir ýerden gelen o şeýle motada daşary ýurtlara aýatma ýa mysal üçin Amerikanma, Ýewropalanma, Hytaýma, orsamma elbette bulan ýa pikirlerine, düşünjelerine hormat toýup şolar ýaly umman işler alyp barmak, şolar bilen düşünmek diýen ýaly temalary öz içine alýan hukuk. Technology skills bulan tehnologiýa düşünýän, tehnologiýadaky bolup geçen täzelikleri ýydarlayan, ýakyndan görýän, şo zatlara düşünýän hukuklara gerekli boljak aýdylýar. Onu aýtmasam düşünükli. Iň bolmanda bir appslary, prilajenýalary göze öňe getirin. Her hepde diýen ýaly täze versiýalary, täze görnüşleri ýüze çykýar, olary upload etmeli bolýan, ýa-ni täzelemeli bolýan. Şoň üçin o zatlara müdikät durýar. O zatlara da düşünmek elbetde gerekli bolup durýan zatdan biri. İnsan kısam üýtgemeyi kabul etmek. Üýtgemeyi kabul etmekden maksadym embracing change diýilýär. Hakykatdan hem adam özüni ansadan saat üýtgedesi gelen nokta ýöne bäsleşlenden saýlanmak isleýän bolsaň, olardan hasyňa gitmek isleýän bolsaň, käbir enliklerini goýmaly bolýan, täze zatlary öwrenmeli bolýan. Şoň üçin mene bunu edip bilýän adamlarym hasyňa saýlanýar, olaram has başarykly bolýar we bolar diýip aýdylýar. Umman men şuňky aýtjak zatlarym şolardan ibaret. Peýdasy bolanlar diýip umyt edýän. Ýaşlar seredi bermeli, ýaly belläp geçişmeli. Hemme kişi IT ulgamyny iş tapar diýip kiretmeliler. Öz hünäriňiz, öz ukuýuňyz haýsy ulgamlarda as öňe çykýan bolsa, şo tarapa gitmeňiz maslahat berilýär. Belki siz şol ulgamda hasam başarykly bolmaňyz mümkin. Hemme kişi IT ulgamyna gitýän, menem gideýin düşünjesi bilen hereket etmek dogry däl. Öz taýynyny şu wagtdan görüp, öz ornuny tapyp biler diýip pikir edýär.